11-nji ýylda Merdam Muhammedowyň İslam dinimiziň tersine Peygamber Aleyhisselam'ın tersine aýdan gurumlarynyň we döreden şöpleriniň açıklamasy. Bizim mowzumuz da bolsa Merdam Muhammedow täze bir çykyşlarynyň birinde İslam imperiýeti diýip gurumlar. Yani İslam imperatoriyeti diýip aramyzda kullanýar. Yani bütün elem cihanda İslam din bilen insaniyete hükümet edilipdir. Adalet köküdipdir. Şo diye Emevilerden ya şol Omevilerden melik başlagıl diye. Oşol Peygamberimiň özi, oşol ýanydaki Arap ýaranlary ya gayri Araplar olsun bütün şol Araplary diye, bular diye millet perest diye, yani Arap milleti oturýan jamaat diye millete şu formlar söz aýtmaklygy. Oşa toratynda şol Araplardaki Peygamber Aleyhisselam şagirdleri bolupdyr. Beýle şeýle kulasa din diýanat orada çalışyp da şu toratynda milleti İslam dinine çağırmaklykda köpden köp zulm edip, diýip aýtýar da, köpden köp zulm edip diye diňe şol Arapçylygyň ödüni öwürtürmeklik olaň maksady bolup İslam dininiň hakynda bir hiç bir insaniýete bir eden hyzmaty ýok diýip aýtmaklygy. Öz aýtýan gurum biletleri kulağa taýdy. Biz bilen dahil ýeri ýok. Hatta şeýle bir tarihden bir kiçijek bir zat aýyp geçeýin. Emeviler var. İlkinci İslam imperiýasyny döreden adamlar da Emeviler, ýa-ni Merwan maşgalasy döredi. Bu adamlar hiç kaçan İslam'ı ýaýratmandyrlar, İslam diýip bir zat ýaýratmandyrlar. Tarihte geçen gaýtan gaty millet baraz ekenler. Baran yerlerinde şol baran basbalar milletleriniň bir dini, ýene bir zat bar bolsa şonu ýok edýän eken, dini adamlaryna öldürýän ekenler. Onun yerine şu Arapların nemesine däp desurlaryny öňe sürýän ekenler de basbalan yerlerinde. Şeýle häsiýetler var. Yani İslam din görünüşünde ýaýradylan ýeri ýok. Tarihte geçen İslam din görünüşünde haçan ýaýradyp başlanýar. Abbasiler döwründe, yani Emevilerden soňky Arap imperiýasy bu zat durmuşa geçirýär. Oşunluk bilen ýerleşip Lakin şulardan otam näme atmakmaly? Geçen çykyşlarymda da şulardan yani Merdam Muhammedowyň Yahudilerin tarihi boyunca eden zulümlerini batırmaklık bilen, Filistin milleti olan eden zulümleri bilen, elim dünya şuaşlarından haberli bolýar. Şeýle bir zatları inkar etmeklik bilen. Ummet İslam bolup tarih boyunca ýazylan kitaplar var. Şeme bar zatları inkar etmeklik bilen gelip de şufanın çıkış berip de mana İslam dininiň tersine ketmekligi şulardan näme atmakmaly? Alımsızlığına gurrun ýok. Bilimsizligine gurrun ýok. Tahqiqsiz adamlygyna gurrun ýok. Bir düşümsiz adamlygyna da gurrun ýok. Şu düşümli adamyň aýtýan kepide, ben aýtýan kepleri, düýäň süýdüni gaýnady bismillah ya gardaş. Düýäň süýdüni gaýnatdan görüň, soňra näme bolup çykýar? Şu adama näme diýip. Şu Muhammed aýtýan keplerlere jogap bermesen, ne kadar bir näme diýin bir zatdan habarsyz musulman dogurlamy da görsen, men aýtýan keplerini dogurmy hadi başagy bolup berer dedi ba. Başta şu aýtýan keplerimi açyklap beren İslam imperiýeti diýe biziň aramy imperator diýip kullanýar kelime. İslam imperatorlygy diýe imperiýeti ýeşi bütün elem jahanyň İslam düzgün bilen kurulan hökümetiň başy diýe Emeviler diýe da. Hazrat Muawiye radıyallahu anhu'dan da belki aýtýar. Hulafai Raşidin için Hazrat Osman radıyallahu anh hoşolurdan. Yani şundan beri gaýtdy diýmeklik. Ondan sonra da belki Abbasilerden beri İslam dini elem jahany suratynda bir din suratynda bir millete bir da öwretmeklik alada da boldy diýmeklik. %100 ýalňyş gurunda ýalan gurun gardaşlar. Şon ineleken Peygamber dünýäge giden ýygy ýa-ni Siddiq radıyallahu anh, Faruk radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh, şu 4 halifeň öz wagtyny dini İslamyň hökümeti, Beytul Muqaddesi sulh ýüzünden şu suratynda İslam şu taýda ýaýratdylar. Afrika bir sete bardy, İran bir sete bardy, Turana bir sete bardy. Adam
şunça aýtýan kebinin ýalňyşlygyna hiç bir şek ýok. Yani muny bir ganimet tarih bilýän adam muny rahatça anlap başarýar diýer. Näkin kitapdan da men tarih kitapdan da atlaryny aýtyp beren inşallah. Odam Toram yine de bu bir Araplar milletperest diye, yani milletperestin ne ama men hemen Türkmen basam diye Türkmen'e oturuyor yani bayttık da. Araplar diye Arapları oturuyor, başka milletlere hiçbir paykatsız, onları ileri salmayanlar, onları bir başlık etmeyenler diyen bunun. Şikefin yalanlığı nerede belli oluyor? Bizim Peygamberimizin muezzeni azançısı kim? Belal Habeşi. Habeşi'den bir gulam. İslam eger vagan Arabi oturyan bolsa näme Peygamber azançysyny man Arap koymapdyr. Belal Habeşi. Suheyb Rumi ha. Arap diýen ol. Mekke'ye gelip şu taada kul bolup, satılıp, şu taada başka bir adama demir soğup işleyen Suheyb Rumi Araplan arasında musulmançılıkta şeyde bir derece eğlenye, şeyde bir makamy yetye. Hazreti Ömer radıyallahu anhu dünyadan gitmeden önce, şehit bolmadan önce näme tapşyrdy gawy? Inçe zatlar tapşyrypdyr, ýöne bir tapşyrdy atışmışdyk. Kim meniň jinaza namazyma kim imam bolsun? Meniň jinaza namazyma kim başlyklyk kılıp adamlara barahym namaz bersin, onna Suheyb Rumi bersin diýipdir. Ya Salman Farsi radıyallahu anhu. Salman radıyallahu anhu ehli Fars'tan, İran'dan Peygamberimiz şoňa näme diýe? Selmanu minna min ehlil beyt diye. Selman radıyallahu anhu eyni bizim eçer maşgalamyzyň adamsynyň hökmüni ne diýip şon şu kadar tiýlenen bolsa, şeýle bir aça deliller baka gelip de barahim Araplara şu Peygamber Hudaýsan başdaky ýaralaryna olara milletperest diýip aýtmakyň ýalňyşlygy diýip turşa bilen barahim şunday aýdýan günüň yalanlygy belli bir zat musulmanda boldy. Ya Peygamberimiz mübarek hadisinde bak, bir hadiste, iki hadiste, ince hadislerde tapşırıptır Peygamber Aleyhisselam. Näme diýär? "Walaw kana ummira aleykum abdan habashiyan." Eger çendiki de bir abd habeşi de, habeşi bir bende de başlyk edilse, aleykum bis-sem'i ve ta'a, onda şoň aýdan ne dersiňiz? Diýende gulak atarsyňyz, tamadam iki şeriatdan çykma diýen mana suratna Peygamberimiz ümmetine tälim berdi musulmanda boldy. Onda şu taýdan bir merdan Muhammedowň gelip bir yok yerden aça deliller bola bir köre belli mehemelim bir delille bola gelip şu suratına naud billah Peygamber Aleyhisselam yaralarına şu zaman näki var muhlis Araplara şu suratına İslam'a hizmet eden Araplara milletperest diýip aýtmakly musulmanda boldum. Bu diýip turşaw bilen yalan gurum musulmanda boldum. Yalan gurum yani. Ya şu Türkmen il arasında Türkmenleri ki Türkmen bu Selçuklu devlet kuraptırlar, Osmanlı devlet kuraptırlar. O şu zamanla şu vakan şu zamanın adamları Arapları ay böyle Selçuklu ve Türkmen böyle falan deyip oturmaptırlar. Belki şöyle dinin öve gidenini hoş vurup hayır bir milletten marahim öve düşen muhtap olsun deyip şu musulmanla bilen şu Türkmenle bilen birlikte koşuluşup kafirlere karşı çıkıp marahim uğraşıptırlar. Araplar değil mi yaptırlar ki bizim bizlerden bolmalı, Türkmenlerden bolmalı ya palalardan bolmalı değil mi yaptırlar Müslümanlar. Ya Salahaddin Eyyubi rahmetullahi aleyh. Salahaddin Eyyubi rahmetullahi aleyh meğer Arap mı? O bir Kürt. Allah rahmet edin benden. Onun için aydıp duran gurruğunun yani yanlış diye böyle yalan gurruğunlar Müslümanlar oldu. Yalan gurruğunlar. Ya diye Araplar diye İslam diye burada diye yayratmaktırlar diye de. Tarih boyunca diye hedi basıp arttırlar diye şu da milletlerini adamdan uluklarını öldürüptürler diye dinlerden akıflar yıkıştırıp hiç olan bir paykatsız oluptur yani onlar hiç inleme yaptır diye ayttık da şu kebinde yalanlığın hakkında yani böyle bir adama delil gerekti yani ki ben kitaplan adımızda avdan korkudarlar inanın getirin korkudun şunu inanıda şunu inanıda tarih demiş kitabdan avdan görünen tarih demiş diyen kitabı İbn Kalansi'nin yadan kitabı tarih demiş badan okuydan görün musulmanlar şu zaman Arap bolup gelipdirler şolar millete näme doğrusul köketdirler ýa-ni kim Salahaddin Eyyubi rahmetullahi hakkında yazılan kitap Ahmed Abdülcevat el-Dawmi diyen adam yazıptır ýa-ni kim Türk dilinde yazılan kitap var. Zeydi tarih demiş tercümesi. İbn Kalansi'nin manahı yazanlı. Tercüme edilipdir. O şaduratın neyle kim Türkmenistan doğulun öz hatınına tarihi kamil İbn Athir
İbn Atir'in tarihini kamil suretinde 3 cildinde Türkmençe çap bolýany. Siz şu kitapları okudan görün. Görün ki Araplar ilk şu zaman Arap bolupdy, din İslam'ın baydan kaldırıp şu adamlara gelip de İslam dinini hödürläpdirler. Şolara zulüm edipdirlemiye, adalet köketdirlemiye. Şolara doğruçuluk edipdirlemiye, eğriçilik köketdirlemiye. Bu kepler ki Merdan Muhammedov'un adından çıkıyor. Bula yalnız kepte yapılmadı onu. Yalan kep yani bile şöyle kepleyerler. Sonra sen şu an bütün internetin üzerine bir adı serşetten var ahim. Sen şu da rahatlık taf basariyatın o keplen yalanlığını rahatlıkla anlap basariyat yani. Ondan da sonra bir tadı yani bir İslam dininin hakkında bir Umeviyle Müslüman yayladı deyip ben kebi uğrayacak var yani. Abbasi'den vatanına yayladı. Bu kebir köre belli bir yalan bunu Müslümanlar. O şadaydan Müslüman doğrum Allah Teala kabul etsin. Başka bir nokteyi bolsun şu arada şoň hakkında men aýtman galan gurum bolsun. Görünüp duran başka bir zat yok yani. O zaman açık bolýanym. İnternet davi fazay mecazi diýip biz buna. Gelir geçer gurun kän. İslam'ın tersine. O ne etmeli? Tahkik etmeli. Hakikatları gözlemeli. Delil bilen, burhan bilen kabul etmeli. Yani oturan yerine ağdının eýetsen bizim aramda Türkmen iýlerini palany ammardan göber diýerler de. Yani akılından, pikirinden, oýundan, düşünüp aýdan gurun yok. Yani ammardan göber. Ýa-da durna bar. Näme? Gelse gele amma şonu göber oturan adam da. Bu Müslüman sırrımızda Müslüman da oldum. Bölük bar. Ahım mollalyň gulata oňuşman ýerler bar. Bular da hemije de bolup hem durjak. Bularda da etmeli iş, dua etmeli. Ya Allah, mene Müslüman, sana iman ettim. Kıyamete iman ettim ya Rabbi Allah. Öwrläp diýecekmi ya Allah iman ettim. Muhammed Aleyhisselam iman ettim. Kişiden tarafından gelipdir. Ya Allah men haqqy hidayet et diýip dua etmeli. Men garaça adam diýip, bilemek dogry ya Allah diýip. Ödüne salantam. Aylar dolar Hudaý tebarek we taala. Diýişinde bolar, huşunda bolar. Allah Teala haqqy hidayet eder. Ya Allah meni hak ulamalara sataşdyr diýip. Bir adamlar ki aýtýan keplerin bolup beş deňe diýýän ya Rabbi Allah diýip. O şey tek inşallah taala dogryny tapda inşallah şonuň bereketine dünýä ahiret abad bolar. Allah bize tawfik bersin. Jazakumullah. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.